Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü gysgaçyk söhbetdeşligimiz esasan şo Mary welaýatynyň gelen habarlar bilen baglanyşykly boljak. Bu habarlar dün öýlen ýa-da işli garlym habarlarda aýdylşy ýaly esasan şo koronawirusyň mögs urýan 4 sany etraby bar Mary welaýatynyň. Olaryň iň ulusy we howplusy ýylatynkan ýok bolýan ýeri ýolatan etraby. Şo ýerde her günni 100den gowrak adam ýok bolýar aýdylýan habarda. Onun bäri ýany ýene de bir etrap oň ady Sakarçagy etraby. Olum ýolatanynkydan biraz pesrek ýöne olam 100den geçse her günni ýok bolýanlaryň sanyny aýdylýar. 100 golay adam ýene de iki etrapda deňeçerräk barýa, ol etraplaryň ady Wekil Badyr bilen Murgap etraby. Ine şol kesenne ölüm ýetim deňrak ýöne 100 ýetenakda 90 mäşhur ýaly aralygyna diýip aýdy. Bu maglumatlar elbetde durly çeşmeden barlamak başartmady ýöne gelen habar gata önemli çeşmeden gelen soň onu men size aýdyp bermäge borjum ýok, pardym bar watandaşlar. Aýdylşyna göre esasan şol 4 ýemeden etrapda hiç ýyl medisina hyzmaty ýok, hiç ýyl kömek ýok. Adamlar ýöne her obada 3den 4den 5den her gün ýok bolup oturdy. Ondan Mary şäheriniň özünde ýagdy ganymat sebäp şäher ýylaty nähile bolsa ýanky gigiýene düzgünlerini, sanitariýa düzgünlerini koronawirusa garşy edilmeli, berjay edilmeli. Bu topar çareleri özleri berjay edensen şäher ýylatyny we olur ýal gaty uly ölüm ýetim ýok. Ýöne halmyrada haýyş edýär şäher ýylatyndan aýdyň tapşyryň duýduryň. Şol 4 etrapdan gaty bir seresap bolsunlar, äge bolsunlar. Eger mümkin adar şol ýerlere gitmeli däl bolsa gitmesinler. Ýa aňyrda iň erbetine mewjud ýan ýerlerine şu 4 etrapda şular ýaly habar geldi. Ondan ýene de gelen habar oluny Guşgudan olum soňky çykyşymda aýdypdym da Guşguň üstü bilen Owganystana däne uğradylýar. Indi habar gel harmradagy diňe dänedäl şol ýanky üstü 50 kilolik un ýüklenen maşinlaryň ýygy üzülen ak ýyja günni Owganystana geçip durdy. Ol unam edilýän şeker ýaly appak un öwelýän ýerem tejeniň zawdundan getirilýär dedi. Tejene öwelip Owganystana çykarylýar. Ine şular ýaly maglumat bar watandaşlar. Ondan şol ýazýan adam aýdy, "Nähil beýle bolýar, biz pulumuzy näçe etse döwlet narhyndan ýokary töläp, gözlemizde de şol un tapylanak, emma we näme üçindir ählisi Owganystana geçirilip dur, hamrada şunu aýdyp berseňiz" diýip. Ine bu haýyş bilen bir tutdular. Diňe dänedäl bugda öwelen bugdaýyň ödemeýän ak un bolup aňryk geçýänken. Gije bunu maşylap geçirip durlar diýdi. Talipleri maňda kabul edýär. Näme tölenýär oňa mugdur edilýär, puluny onu bilýän adam ýoksa puluny gyzyla bolanda da öz halkyň azotyka oň ırsyny agdyndan kakyp başga milletlere iýdirmek ol jenaýatyň ulusy dälmiki watandaşlar. Millet açlygyndan gyrylyp ýaty dogrudan hem hakykatdan hem şu şeýle. Sebäp ýylatdy satyn alarlyk elinde pulum galmady. Dolarım yok, beýlekisem yok, manadam yok. Şoň üçin dolarym gymmaty gaçýar. Adamlarda alış çalış eder pul yok. Millet öýnäk iň soňkuja aşgoşuny haly palasyny satdy. Eşigine çelli bazara çykaryp, indi satary zat yok adamlarda. Olum ýöne möne adamlarda şol bir döwür ýokary bilim alyp eline 2 diplomly adamlar indi düşen güni ol men garyp gasar barady gurrun edemem. Ene şu düşünjeli adamlar şu güne düşdi. Täp öz wagtyny sesini çykarman otururlar üçin indi bu gün ene bumerang bolup özlerine gaýdyp geldi. Niýasyň döwründe bize şol bolýar ene altyn asyr hemmejik zadymyz gülýäli bordy. Beýleki daýhanlary, işçilere wagt nasihat edip beren
eli diplomalarını bugun kun ödünü şular ýaly mezburi ýagdaýa düşdiler. Indi ýene de şol okuly ýagdaýa gaýdyp gelmekçi bolýan watandaşlar. Men siziň her biriňizden aýratylykda haýyş edýän. Gaýrat edin, çağalary goýbermäň mektebe. Mogollumlar, sizem özüňizden barmaň, çağalaram çağırma. Polisler, utans haýa ýokmy sizde? Öz çağanyňyzy ugradyn, merhemetçiler. Goý olar okasyn. Ol şo taýda siz baranyňyz bilen watandaşlar dogry düşünýär. Şo çağalar şo tak barany bilen näme bilim alýar olur? Näme bilim berilýär olur? Häzir mektebin gapysyny açandan hemmejin bir ýere ýygnaýar, soňra paxta goýýar, ýa-ýenen bir zat şonu hiç zat etmälerini şo taýda ilm ýok. Bizi dogry düşünün. Şo delta atlandyrylýan koronawirusyň soňky mutirden ýa-ni azan görnüşi iň howplusy bolupdy. Kizicek çağaları çelli howply. Ol erkek göbekli, gyzagy tapawdy ýok. Bular önülgesiz galmak howpy bar. Ulalonna. Şonaýdy bu tylar. Ol gulagy ker boljak, gözi kör boljak, diýişi düşjek, ýüregi agyrjak, bagry pytyrajak. O zatlar hiç önülgesiz galjak. Dogry düşünün, geleceğiniz ýok. Siz aktyk çoğuluk söýüp bilmeýän, eger şu çağalar kesellese. Dine şol sebäpli Kubada eýem 2 ýaşdan başlap çağalary sanjym etmeliler karar aldy. Ýewropada men oturan döwletimde Şweýçiýada eýem 12 ýaşdan çağalary sanjyp başladylar. Entäçol jahillik ýaşyna ýetmäke ýetginjekleri öňünden şulary şu keseliň öňüne alaýly. Emma Kuba 2 ýaşdan eýem urup başlaýar. Sebäp ol kesel bir ýokşondan soň ol adam şonu geçirýände de ol ýygy sorsuz ýetip gidenek, ene şol nesili ziýan berýär, gelecekde önülge boljak gal şol nesiller. Şoň üçin men sizden haýyş edip aýdýan, enatalar, özüňize haýpyňyz gelmedi. Şuňyzmy? Şol tans oýnap, el çarpyk geçirdiňiz ömrüňizi. Bir çağıjyklığynda bir haýpyňyz gelsene aktyklığynda. Biziň deň duşlarymyz. Dimi oturanyňyz ýeterlik dälmi 30 ýyllar? Indi bulara majala bermelimi? Şol ajal şo nähil düşünýän bolsaňyz. Ol kesellämden geçip gidenek şol galyä soň mutir dedip organizm içinden urýar. Gorbak onu emeli ýagdaýda çykarypdyrlarmy? Tebii ýagdaýda bolan zatmy? Önülgesi bolmasa millet ýitip gider, gelejegi ýok, anjal şoňa düşünüňler. Watandaşlar beýlede bir bipark bolmaňa öz ykbalyňyz. Hemmäňizden haýyş edýän, ýekelikde her biriňizden. Uğratman çağalar şo mektebe. Gabır bolsun, näme bar şo taýda? Ilm berilýän ojokmy şol? Gitdimeşek, geldimeşek, haýdy şo taýdan dünýä ilmlarynyň doktory bolup 30 ýyllar şo mektebe oturup, şol institut, universitetler oturup Türkmenistan bir alim bolany gör, közüň bizden bir görüp bilik galaly, belki bilýänler. Ha? Şoň üçin men sizden etjek haýyşym bütün dünýä lerdana gelip durşy kesellenýän. Dine özüňiz gorap bilýän. Şoňa da siziň hakyňyz bar. Men size aýdymma, baryň hany şu kesel üçin gurban bolýan tahtdan düşürüň. Ýok, özüňiz bir goran, öz çağıjyklaryňyz bir goran watandaşlar. Şunu eger insan etmez, heýwan edip oty öz çağısyny berenaga hiç bir daşyndan gelen islenlik janlary. Pişirem öz çağısyny gorýar, item gorýar, beýle kisem, haýsy janlar ala. Näme üçin biz de oturmaly? Sizden kenzat sorulnak ya haýyş edilen uğratmaň şo mektebe, uğratjak gel. Koronavirus bar, keselçilik bar, şo aýrylýança uğratjak gel. Kim olur o taýda eýelik etjek? Hangi giýene, han o taýda dezinfeksiýa, hiç zat ýok. Ozola bir ýyllap üzärlik tütedik gezdiňiz. Howa gidýämis, aýrýamis diýip. Hemin üzärlik gowuz ýerine sokdumy gurban goly hökümeti bilen. Ha, üzärlik kömek eden aýakenna, şeýlemi? Özünü ya töwrüni halas etmek üçin Yemen Orsiýadyň Sputnik'ini urdurdylar. Onunma kömek ýok, hani Aşgabatdan ölýärleň sany 170-200 adam aralyk her günni. On Reşit Meretowum kesellenmiş diýen. Näme üçin Allah ol iki sanjymy dünýäde iň gowy sanjym bir Orsiýadan kön urdular. Hani näme üçin goranylar? Aýsyllar da şu delta gorana şo zatlardan uraýan dedi.
Öldürmese de güldürenak kesellen adamı. Emma çağa yokuştu. Bizde çağırırdı birinciden vaksin urlanak. İkinciden o berliyen dermanların peydası yok. Siz satın alman hiç de yok şu dermanlarda. Güç yok, kuvvet yok adama berliyen peydası yok. Hıtaydan gelipdir diye, o taydan gelipdir diye. Ay bir gezek sertifikatını görkezayın halka. Ine şu barlıktan geçti, ine şuna şanlık olacak. Bir nasi medisinan profesorunun kolu var, adı var. Laboratoriyadan geçti, finaldan geçti. Bütün dünya sağlık saklayış kuruması şunu tasdikladı. Ya razıylık verdi, ya ursot verdi. Aydılsınlar. Yoga o zatlar, vatandaşlar. Sizin üstünüze eksperiment geçirip atıyor. Nahil vorka, şunu urup göreli ya şunu berk göreli. Hani onun yörep barayan yerine ben ne can veriyordu. Bir gidip oturan milleti siz görün mı? Ya size değişli değil mi? Bağışlan. Ben öyle anrıyım kaynap dursun bana. O nahil beyle bolya. Ne için biz öz çağılımızı acalı uğratmalı. Çok önü acıla çok kesel. Bilmeyen olsan bilik koyun. Yine bir gede gaydiya. Ol yok sondan son ol sen üstürü basırıp geçenden geçtiği değil ol için son çüyredip başlıyor. Esasanam uruyandadı önölge yerin uruya. Oğlanı da gıydadı. Şon çüyünü bütün dünya lerzana gelip çağırırını vaksinasyon edip başladılar. Avrupa'da. Birincen devlete çağıları yapışıyor, çağıları yokuşuyor. Ne Avrupa'da ne Şveç'te de son ya. Şugun kun keselliyerlin, şu keselliyerlin köpüsü ağla batı dine yaz çağılır. Bunlar giyip oturuna. Ne için biz de işte adaydılanak ya edilenak. Gelen dermanlarım hana lükkösü bilen o insanı uğrattı. Öz halka acılı buyururlar. Siz şunu düşünmeyiniz. Yo düşünübem, bilibem, sesini çıkarman oturacak bolsanız onu şu diýirligimiz hemmemiz gabra giýraýmaly ýa bolýasa watandaşlar. Näme diýip aýdym başa? Nähil düşünmeli. Hayran alyp oty, näçe günmärk, beýle de milletimiz şu derejä ýetiripdirler, şu derejä düşüripdirler. O özüňde hiç bağlaňyzy şu ölüme berýäňiz. Bir oturun seredin, oýlanyň. Näme gör bar mektepde? Uğratjak dälmen şonu. Özümden önün çağan men näme üçin mektebe bermeli aqtagmy? O taýda ölüm arasy batyr. Şonuň içinde bir kesellen bolsa bütün klas kesellenjek. Ondan sonra bir klas okuwçydan 20 ýyldan soň ulalaryndan soň şulardan önelge boljakmy? Ya şular ömrü 40-50-60 ýaşa ýetjekmi? Ulukan sonra gatsyn. Boljagynyň bolmajagy ýakyn bolup dur. Hani görkezip dur. Bütün dünýä lerzany ýazyp otyrlar medikler. Medisine işlerler. Bunun urmayan yeri yok insanın bedenine de. Biraz sizin bir şu zatlardan baş çıkarayın vatandaşlar. Hemme zatı Allah Teala tavsırıp oturma. O bize akıllı huşu, erki, görkü ne için veriptir? Başlan ben size şu zatlara aitmalı bolyan. Ya bolup duran zatı her etrafta yan adağları yol ötene Sakarçay'da vekil vardı Murgap'ta dördüsünde pesinin gününe 400 adam yok oluyor. Her etrafta. İnnem çağıların mektebe sürülmeli bolsa olur mu kalacak gali? Siz yanıma oturacak mı? Beyle bolaydı deyip. Son gözünüzü yanlak bilen süpürürsünüz vatandaşlar. Inni çağağınıza eýelik etmejek bolsaňyz onu biz nahil millet. Şu sonra bir özüňize berip görün. Bolýarmy? Siziň hemmeňizden haýyş. Bärde hiç ilme şowam ýok, başga gurrunam ýok, sizi kemsitmegem ýok. Ýöne şu sonra bir özüňize berip gör. Borundan şuwlukça hemmeňiz öýüňize saglyk sag oturun.